Türkmenistanda azyk harytlarynyň käbir görnüşleriniň tapdyrmaýandygyny, harytlaryň bahalarynyň bolsa ýygiderli ýokarlanýandygyny görse bolýar. Prezident atlandyrylýan mesge ýagynyň Türkmenistana ortadan getirilýändigini telekeçiler aýdýarlar. Soňky hepdeleriň dowamında prezident atlandyrylýan mesgeniň satuwda tapdyrmaýandygynyň sebäplerini hem telekeçiler dollaryň gara bazarynyň ýokarlanmagy bilen düşündirýärler. Aşgabatyň altyna atlandyrylýan gündogor bazarynyň prezident mesgeni gözläp hem tapyp bilmedim. Aşgabatyň teke bazary atlandyrylýan bazarynda bu mesge satuwda bar ekeni, emma onuň 1 kilogramynyň bahasy 125 manada durýan eken diýip Azatlyk radiosu bilen töhbetde bolan Aşgabatly pensioner täjribeli daýda gurrun berýär. Ortaýda öndürilen ýokary sortly ekonomik mesge ýagynyň bolsa 180 gramlyk gaplanyň görnüşiniň 25 manada durýandygyny, ony kilo öwürseň 1 kilosynyň bahasynyň 139 manada düşýändigini hem täjribeli daýda sözüne goşýar. 380 manat pensiýa alýan pensiýamy bir aýa bölsem günüme 13 manatdan düşýär. Şu meçlerdäki pensiýa bilen kilosy 125 ýa 139 manada durýan mesgen satylan bolmajagyny aýdyp hem oturmaly dälim diýärin. Mesgeni odal gözläp tapyp bilmedik bolsam, onu tapan halatymda hem bahalaryny estip ýygyma öwrülip gaýdy berdim. Yarawsylygym sebäpli derman zerurlygy hem älişin düýde çykyp dur. Ýaşaýan jaýymyň kommunal hyzmatlary, gaza, suwa, elektrik toguna zirdi bile tölemeli pullar töledim. Diňe bir mesge däl, çörek pulyma hem ýetirip bilemok diýip täjribeli daýda gözüne ýaşaýlýar. Nähili döwür nähili zamana boldy. Diýip ýaşaýjylaryň häzirki wagtda alýan aýlyklarynyň diňe iýmiti hem ýetmeýändiginden juda kösenýändiklerini indi ýuwaşlyk bilen däldi. Gatyrak ses bilen aýdyp başlandyklaryny eşitden bolýar. Ýaşaýjylar alýan aýlyklarynyň iýmiti ýetmeýändiklerinden eýrenteler, telekeçiler dollaryň gara bazarynyň ýokarlanmagynyň öz sowdalaryna juda yaramaz täsirini ýetirýändiginden, sowdalarynyň halyt ýatyp barýandygynyň eýrenýärler. Ortaýda öndürilen ýarym litrlik gaplanan iň arzan hasaplanýan Baltika piwosynyň sowdasyny edýärdim. Ozal onuň bir çeşetiniň bahasy 8 manata düşýärdi. Dollaryň gara bazarynyň ýokarlanmagy bilen onuň bahasy hem 24 manata çeli ýokarlandy. Emma bu bahany ilat götermedi. Piwonyň ulanyş möhletiniň geçip barýandygy sebäpli men onu ýene-de 8 manata çeli aşaklatdyrdım. Bu bolsa meni uly delele goýdy. Indi men gaýdyp bu harydy getirmek planlarymy goýup bolsun etdim diýip hususy dukanyň efirde adynyň tutulmalygyny soran telekeçi aýdýar. İlatyň aýlyk güllükleriniň, pensiýalarynyň gündelik sarp edýän harytlaryna ýetmeýändigi, maşgalatyny eklemek üçin ownyk sowda bilen meşgul bolan telekeçileriň bolsa, işleriniň ýatyp barýandygy bolsa ýekije döwlet emeldarlarynyň ýadyna düşmeýändigini ýaşaýjylardan eşitmek bolýar.